Tekrar okşanlar var olsa. Assalamu alaikum. Biz bugün nesip olsa Mekan Cumayev bilen Firebase haqda biraz göründeşik etmekçi. Firebase'in ulanmışı herkali projektlerimizde Firebase'de nädip döretmeli, nämeler edip bolýar. Ve soňra hem Python'da nädip integrate etmeli, şolar barada görürs. Mekan özüň bilen tanıştyrsaň gysgaça nesip bolsa. Okay. Mekan Cumayev men Daşov vilayetinden hazır Rusya'da Saratov şäherinde Saratov Devlet Üniversitesi'nde okuyan 3. kurs neft gaz bölümünde. Programming bilen 3 ýyldan beri meşgul bolýan şeýle gelelim beri. Başga näme etip bolýar? Python'da işleýändiňi 3 ýyldan beri Python. Bugünkü indi Firebase bir tutorial yani Firebase derslerine başlap ötýäs. Bir 6-7 derslerine barat bolar nesip bolsa, yani Firebase'in bütün hizmetlerini yani elimden geldiğince görkezek bolaryn. Videoroklarda biraz proyektler zatlar ederiz. Soralar bolsa, näme sorap bilersiňiz? Sendik ýerinde sora bolsa kommentlerden zaten ýazsaňyz görürs, okar, üstünde durup geçeriz. Ve soňunda mekanla habarlaşyp bilersiňiz, näme çek bar bolsa, eger gyzyklanýan öwrenjek bar bolsa, sora bolan bar bolsa, arkaýyn. Ananda başladyň. Başladyň. Birinçi Firebase yani näme Firebase'in näme diýeni düşünüp başladyň. Firebase bu bir Google'ın bir cloud platformasy. Näme diýär, näme üçin gerek, näme üçin döretdiler? Bu programmalarymyzy gurmagy, kämilleşdirmäni we ösdürmäni hyzmat edýän bir zatlar bar. Aýratynlyklary bar. Yani şolary ýerine ýetirmek üçin yani bir tool, bir set şeklinde döredilen bir platform. Saytına baralım bir firebase.google.com Firebase'in näme diýeni gördük. Yani programmalarymyzy öğretmäni, gurmagy, ösdürmäni kömek edýän bir Google'ın platformasy. Bäliň Firebase'in näme diýeni aýdýar size programmalarymyzy öğretmäni we işletip goýbermäni kömek edýär zat diýe we get start'a basýas. Ýa-da gönümelgöni şerde go to console'dan basıp bilesiňiz. Firebase'de işlen tecrübesi bar adamlar yani fikirlerini yazsın çata. Murat son okar, madam aydar belki yanlışan yerlerini düzler. Belki aýtmadyk yerlerimi koşar. Okay. Get start'a bastık ve hazır bize konsola giriyor. Yani linkden hem silkadan hem görünsünüz konsol. Yani şu yerde biz Firebase proyektlerimizi görediyiz. Programmamıza koşuyoruz. Ve bir neçe Firebase'in bize berýän bir neçe hizmetlerini şu ýerde ýerine ýetirýär aslında. Gapdalda ine şu gapdalda ön proyektlerimiz durýar. Häzir biz täze bir proyekt öğretmek üçin ne şu ýerde plusna çoklu add project diýär. Bir proyekt öğretýäs, bir Firebase proyektini plus ve proyektin ady näme etjek bolsaň bu näme diýeli? Ýol welet diýeli. Ýol welet ad bereli. Soň continue. Ve yeni continue. Devam et. Bir account sayla, default account saylaýanız. Bir sanak sayla berýär size ve create project proyektinizi wagt döredin. Şeýle biraz wagt alýar. Wagt alany 1 minut maksimum. 1 minutda şolara var. Diňe Python'da ulanýan Firebase. Yok aslında Python'a son bir integrate edildi. Aslında bu mobile application'lar için döredilen bir programı, platform Google tarafından döredilen bir mobile için aslında. Yani Python'ı bilýän dek durmaya. Bize berýän hyzmatlaryny Python'a bulanjak bolup biraz zat eden soň funksiýalaryny çek balyp bolýar. Ve programmamyz döredildi. Continue. Ýol welet diýen bir programmy döretdik. Dowam edýäs. Programma değil de proyekt öğrettik. Aslında ne? Şöyle. Bu proyekt öğrettik şu an yol velet adında. Bu main page son nereden başladı? Şuradan başladı. Bir 3 adımlık yol var. Bir programma öğretecekti. Bir programma öğretecek gelen adam bir 3 adımlık 3 stepli bir yoldan geçmeli oluyor. Ve Firebase'im özü şonu size sağlat berýär, size kömek edýärler. Aslında bir programmerlerin, developerlerin elde etmeli zadyny Firebase özü berýär. Nämeler olur? Birincisi programmaňyzy
gurmak, application'ı döretmek, gurmak. Programmanız döredeniňizde guranyňyzda biz nämelerden peýdalanmaly bolýarys? Firebase'de nämeler bize kömek edýär? Şu ýerde bar, şöyle spesifik 7 sanyk zat kömek edýär. 7 sanyk hyzmat berýär aslında. Authentication näme? Bilişiniz ýaly, belki köpüňiz bilýänsiňiz bir sign up, sign in, yani login edeniňizde şu zatlar bize kömek edýär. Bir user account döretjek bolsaňyz ýa-da login etjek bolsaňyz ýa-da girjek kişiniň kimdigini tanajak bolsaňyz, şu authentication'yň funksiýonlary, hyzmatlary bilen etip bilýäňiz. İçini görelim, bassaň şöyle girýär. Bularyň her gaýsy üçin atdelne bir yani video dersler bolar. Yani içinde kodu näetdirip dönüşdirmeli. Get start, authentication. Şu wagt ýol bilet projektime men authentication bir Firebase'in hyzmatyna başlaýan. Yani men şu authentication'y ulanjak diýip otyrym. Şonuň şu hyzmatyny. Nämeler bilen adat bilýäs bir ulanjak. Email, password bilen, yani email, Gmail tapawy ýok. Bir mail adres bilen oturmaç bilýär. Bir account döretip bilýär özüni. Berde şöyle gelip edit ve enable. Boldy. Berde uze. Sign in method diýip başyna geldi. Telefon nomer bilen, Google account bilen ve bir näçe GitHub, Microsoft account bilen, Apple bilen ya da anonymous, yani näweli diýem, yani mehman şeklinde hem bir authentication ulanıp bilýän, yani account döretip bilýän şeýle. Son ikinci ulanmaly programmamyz öğrenimizde ikinci ulanýan zadymyz näme? Bir databaz ordan. Firebase'de hem şular ýaly databazlary var. Real time database ve Cloud Firestore database var. Real time ikisinin arasında aslında gaty az tapawut var. Yani 1 mi 2, yani el bilen sanarlyk ve programmaňyza göre, yani haýsy amakly bolsa şonu saýlap ulanyp bilersiňiz ve bir programmanyň içinde şu iki database şeklinde hem ulanyp bilersiňiz. İkisini hem men bir şu table şunda urjak şu database mana bu Firestore'da urjak, mana real time urjak diýip bilen ve real time, yani içinde datalar ütken wagty real time şeklinde sizin programmaňyzda hem görünýär. Hiç bir update etmek gerek ýa-da girip çykmak gerekler. Bu taraf aslında bu. Yani. Buların içine her gaýsyna girsek hazır videomuz uzaýa Murat, şonuň üçin indi bulary video uroklarda görkezem näçe zat edilýär. Soňra storage var, cloud storage. Bu näme? Bu file storage. Yani siz depolap bilýäňiz. Edil cloud ýaly. Siz file'laryňyzy şu ýere goýup bilýäňiz. Ýene get started içinde. Next. Done. Now creating default buckets. Bir bucket döredýär. Yani file'laryňyzy şu ýerde goýup bilýäňiz. Bir hem file'laryňyzy goýjakda bir papkalar içinde goýup bilýäňiz. Şu papkanyň içinde şu file'larym bolsun. İçin nesip bolsa Python'da görersiň näde edilýär. Ve bir GUI programmalarda hem goşup näde edilýär olary görersiň ve web application'laryňyza näde salyn goşulýar, integrate edilýär ve olarym görersiň. Upload file diýip bir button var. Aslında şu yerden hem etip bilýäňiz. Bir create folder papka döretip bilýäňiz içinden hem. Yani biz kodlar bilen näde edilýär? Aslında köp şonu görersiň. Şurada papkalar durýar, file'larymyz durýar, isteseňiz bir storage, depo. Soň näme zady var? Hosting. Bir free şekilde website'inizi deploy etip bilýäňiz, hostuňyzy, yani host, yani webçiler köpürak düşünür. Free şekilde global web hosting. Firebase bize şunu hem berýär. Gaty bu aslında. Soň cloud functions var. Cloud functions näme? Bu serverless, yani serversiz, hiç bir serversiz programmaňyzy ýükläp bilýäňiz. Hiç bir servere gerekmezden şu ýere cloud functions'yny kömek bilen adat bilýäňiz. Run your mobile backend code without managing servers. Yani hiç bir server dolandırman diye programmaňyzyň backendini ýüklen diye, o run dolandyryn diye. Yani backendini, misal üçin web application'laryňyzy TypeScript, Node.js, JavaScript kodlaryňyzy şu cloud functions'a ýükleşeňiz, sizin programmaňyz işleýär. Web hosting'de aýtjak zadym free, çünkü misal üçin
Men Rusya'da bir website gördüm ve şu Firebase hosting'ı yükledim diyelim. Ve başka biri China'dan ya da başka bir devletten benim saytıma girdi. Firebase'in ediyen zaten hem şu China'dan girse şu China yakın bir serveri oladı diye bağlanıyor ve static file'ları içindeki static yani image, CSS, JavaScript şoları tiz yerine getirmeni kömek ediyor Firebase. Yani tiz işleyen website'in aslında. Tiz hareket etmene kömek ediyor. Some cloud functions, some machine learning var. Machine learning yani machine learning tasks, yumuşlarınızı yerine getirip bilen aşağıda aslında. Machine website'lar yasak website'larda machine learning oladı bileniz yerine getirip bileniz. Birinci step bitti. Yani bir programma döredönümüzde birinci stepimiz näme de adamımız programmamızı näme kurmak, döretmek ve şu 7 sanak berýän bize hyzmatyny ulanyp bilýäs islesen, birini ulan islesen, ikisini islesen, yetişine ulan. Yani bir program kurmakda şu 7 sanak hyzmat berýär bize Firebase platformasy. Aslında developerlar şu hyzmatlary mundan öňünde Firebase'nin özleri elde ýazýardylar. Ve görýän häzirki döwürde gatan satlaşdy köp satly developerlar yani näçe yani bir developer üçin yani bilmeli zatlaryň biri meniň pikirimçe şu Firebase. İkincisi näme? İkinci stepimiz bir programma kurmakda. İkinci stepimiz grow your app. Programmaňyzy östürmek, kämilleşdirmek. Bu programmaňyzy kämilleşdirmek. Nähili şekilde bu bize berýän hyzmatlary Firebase'in berýän zatlary nämeler bir Crashlytics var. Crashlytics näme diýip size programmaňyzyň çökmünliginiň analitikasyny berýär. Näme üçin senin programmaň unda ulanjylary ödüne çekmek ýa-da näme üçin ulanjylar çykyp başlady, şolar ýaly analitikalar berýär aslında. Analitikaň özü var, Analytics diýip bir hyzmaty var. Olar näme diýär? Bu sizin programmaňyzyň ulanjylaryny düşünýär. Yani olaryň nähili ulan sizin programmaňyzy nähili ulanýandygyny analiz edýär. Ve şoňa görä sizin programmaňyzy size bilgi berýär. Ve predictions var. Predictions diýen hyzmaty var Firebase'in. O näme diýär? Bu machine learning analitikasyna yüz tutup apply edip näme diýip gelecekde sizin ýa-ni programmaňyzyň ulanjylarynyň dowam edip etmejegini aýdýar size. Sizin programmaňyzy nähili ýyglykda ulanýar, näme maksat bilen girýär, pul harjamak niýeti barmy, şolar ýaly maksatlaryny size görkezýär. Bu predict edýär çakla arasında. Başka 1 minut zaplardy. Soňam cloud messaging diýip iň gowy hyzmatlarynyň biri bir Firebase'in. Näme diýär aslında cloud messaging bir täzelik bolýar zat bolýar, push notification, push SMS yani bir zady bir habar uratýar. Ve cloud messaging kömegi bilen hem SMS yani messenger programmary öğretip bolýar. Web ýa-da mobile, web application ýa-da mobile applicationlarda cloud messaging. App distribution diýen bir hyzmaty var, ýene hyzmat. App distribution. Bu näme diýär aslında bu programmaňyz çykmazdan öň test etmek üçin, ýani dostlaryňyza ýa-da trusted testers, bu testerçilere, sizin öz testerçileriňize çykmazdan öňki versiýasyny uğradýanyňyz we size olaryň nähili ulanýandygyny size garşy bir ýene bir analitika ýalyp bir zat çykaryp berýär. Berden hem TestLab var, o mobile application'a değişti. TestLab programmaların arasındaki yeni automated and scalable avtomatlaştırılan ve ölçenip bilinýän bir testler yerine getirýär. Yine testing bir something like that. Başka näme adımız var? Aslında remote config diýen bir hyzmat var. Men şu wagt Firebase'in bilen näme etip bilýäňiz şol right berýär. Yani biraz liste uzak bilýär çünkü gaty uly platforma ve öwrenilmeli platforma, yani geleceği bar bir platforma. Remote config diýip şerde bir ýerde bolmaly. Çep kaptalda menüde remote config
hizmeti näme ýerine ýetirýär? Bu mysal üçin bir mobile application'yňyz bar diýeli, döretdiňiz diýeli. Şonu update etmän, ýani täze versiýasyny ýüklemän, siz uzakdan remotely, ýani uzakdan siz şonu update etip bilýäňiz, täzeläp bilýäňiz içindäki zatlary we ütgeşmeleri uzakdan görüp bilýäňiz. Yani aslında gowy zat. Köplenç yani userlar, ulanjylar yani updates etmeni, update etmeni ýaldan bilýärler. Başga näme zatlarymyz var? App indexing diýen bir hyzmat var. Yani grow, yani ikinci stepde häli biz growing'de kämilleşdirmekde programmaňyzy. App indexing näme diýer? Firebase'de bu userlarınız hakkında malumat verýär. Haçanda Google search'te gözlenen wagty. Mysal üçin Mekanjmaýew diýip menim şu mobile application'ymda bir zat barmy? Bir account açdymmy? Google search'te Mekanjmaýew diýende bir topar zatlar çykýar. Facebook account ýa-da Instagram account diýip başga accountlar çykýar. Edil şolar ýalyp bu Mekanjmaýew we gatdalda senin mobile application'yň logosy ýa-da bir zady durýar. Yani şu taýdaky account'yny örtgeş bilýär. Ve son olarak şimdi üçüncü adıma geçiverelim aşağıya. Üçüncü adım näme? Son adım improve app, yani östürmek. Bu stabilizasyon, yani durnukluluk ve performansını yerine getirmekteki zatları, yani son östürýär, yerine getiriciligini programmaňyzyň. Olarda nähili hyzmatlary var Firebase'de, olar üçin bir östürmek üçin. Bu ýankaýçymalyk testlab bar, clouddaky, misal clouddaky telefon device'lary arasında test edýär. Yani o nähili bolýar, bu nähili bolýar. Opşa bir zat çykarýar, soňdan netije çykarýar. Crashlytics, ýene ýaňy aýdyp geçdik. Crashlytics programmaňyz näme üçin çökünlük, yani programmaňyz näme üçin pes etip başlaýar, şolar hakynda bir analiz edip size bir bilgi verýär. Crashlytics adyndan aýdyp, Crash Analytics. Performance diýip şerde bolmaly, ýalňyş mesela men öňe çykypdym şonu. Bu performance monitoring aslında. Bu sizin programmaňyzyň näşalyklary hakynda, problemalary hakynda bir bilgi berýär aslında. Aşağı yukarı aslında şolar ýalyp berýän hyzmatlary, yani sanardan gatken ve Murat berýän, men doňamak mözi. Yok, bildim, menim sözüm kesmän diýip hemsini jogap berýän. Näme? Aslında bu yani video benim maksady şudur. Yani bu Firebase konsolu, yani Firebase bilen tanışmak, Firebase konsola nätip barmaly, projekt nätip öğretmeli ve Firebase'in yani projektinizde ulanyp biljek, programmaňyzda ulanyp biljek funksiyonlary, hyzmatlary bilen tanışmak aslında. Çünkü eger bunu video rok etsek has uzak giderdi. Yani bir kısa video ders ayarladım. Yani şu taýda mysal üçin konsolu, yani şeýerlerini nätip ulanmasyny hiç derecede görkezmedim. Diňe gönümelgeni project name, ýanky bir add project edip projekt öğretdim ve kod işletdim. Yani o taýda düşündirip oturjak bolsam video has uzaýar ve biraz boring iç kısmı bolup gelýär aslında. Doğru. Neyse konsolu ulanyp bilmeli. Home project overview baraly ve yeni bir kısa düşündirmeli adım arasında. Okay. 20 minutdan soň bular. Şunça görkezin aýtdyň welin. Soňundan. Hel biten ok, yine bir kısa zat kaldy burasam. Okay. Projektimize nädip zat goşulýar? Projektimize mobile application ýa-da web application goşup bilýäs. Onuň üçin şeýerde main page'de, yani home page'imizde konsolda şeýerde iOS ve Android web app'ler, bu Unity game'ler üçin eýden web app'lary goşup bilýäs. Mysal üçin web application üçin barýas. Adyn berýän. Men ýol belet diýdim. Ýol belet app diýjek. Ýol belet app. Soň register app. Continue. Ve next. Ve şeýerde görüşüňiz alyp bize bir JavaScript aslında bir script kod berýär. Ýöne biz bunu Firebase, Python ulanjagymyz üçin aslında diňe şeýerden ulanýas.
Webçiler için bolsa gönü script'ini alıp JavaScript file'ında koysa, yani gönü şu web application'ine aslında bağlanır. Onu ayrı bir ders uzatta düşündürürüz. Şu at bir web app töretdim. Yani Firebase'i bir web'de backend şeklinde olanlar, backend için olanlar. Go to console. Şöyle bana zat vermeli hazır. Konsol biraz çalışırımraktır. Murat, ne mi diyen? Ayağını bir elini öğrense ervedimde, ne olsa da nemede kod görünüşünde de gözün önünde UI görünüşünde olsan. Aslında şu hizmetlerini yani kayıttıma bir programı öğretmekte şu 3 step var dedim ve ait çıktım barsında oradan. Şu yani kaptalda gören zatlarım. Şuları aslında ulanmak için sen hükmen şu yerde projenin içinde bir app olaymalı. Web app ya da mobile app olmalı. Şunun için birinci web app öğreteceğim, ad vereyim, onun Python programının içinde ulanıp bolyar. Python programları öğreteceğim. Misal için GUI öğret ya da konsolda bir zat öğret. Aslında elde yazmayanda mesela register system, login system zaten bir file'lar bilen, databazlar bilen bir neçe kodlar yazılıyor aslında. Firebase'in kömeği bilen 2 setirde bitirýän gepi gürüne. Doğru. Böyle dynamic şekilde böyle. Yani var. Eğer buna karışma olsa şundan bir adama köprak nerelerde ulanýar diýdi, onu başdan aýdyp mobile app'te web app'te ulanýar diýdik, ondan da şaram. Aslında köplençe mobile application ulanýar backend şeklinde. Web application'larda gaç köp ulanýar backend şeklinde, hemmesinde backend şeklinde ulanýarlar. I've created them. Web app'ini create etti bro. Aslında şöyle yani yol belirttiktir onu. Şu, evet. Project settings'e gidelim. Belki nemmeleri görüp bile şoları görecek. Project'imin adı, project'in ID'si, number, web API açacağı var. Yani web apps, bir sanak app öğretiplerin şu projektin içinde. Yol bilet app deyip. Adına mütketip bilen istesen. App'in ID'si. Bu app ID ve projektin şurada zadı olmalı sender. Public facing name zat diye bir messenger application zatları dönümde yani yazışıl yani SMS zatlar şolar gerek oluyor. App ID zat. CD'ni var yankı bizim kopyala olanımız. Bu bize data bu bro. Yine API key'di, domain de projektin ID'si, paketim. Yani şu hizmetlerini Firebase'deki yankı hizmetleri authentication the real time database şoları ulanma için gerek olan datalarım mevcut. Şunu görüyor, configure ediyor ve son bana şu fonksiyonlarını ulanıp bilen koddu. Bir ön bir bilgiyi alır. Messaging sender ID diye gördüm. Sender ID. Son cloud messaging var verdi. Integrations. Server'ım. Sender ID'm. Sender ID'm yankı yerdeki ID. Murat sen ne mi diyecek? Ne mi deyip biliyorum? Şimdi ne hili gördün? Senin Python kod sada yazmadım yani ne hili düşünüyorsun şu Firebase hakkında? Firebase'in nemes bavugat belki zaten bunu gördüm ben platform özünde. Signing system bilen file storage'un onu mukam yanında da yine signing system'ini gördüm mesela. Kaç kol bir şeyler neredeyse kam ay düşünýär şonu uzun kodlar özüň yazıp şondan şu yerden gönü belki gerek şol nemes var da ýetkejler variable'lar şolar alýan datany öz taýýar içinden soň sen kodun içinde de ýetkeşler ýetmenge gerek ýok. Bäri gelip bu ýerden arkaň mesela gireceklerin täze bir dat girecek bolsun bir tane belki ýany database ýan ulan gördüm näme şeyler ýöne. Ulanma ansar öğrenmegem ansar ve aýşynýarda Python'da da bolýan mesela Flutter, ýa-da mobile app, web app. Ve ne talk Python Java zadydan bolýar. Java'da da mes bilen isteseniz. Son yeni bir zat dip barýardym ve Netalk yeni database tarapdan ansat bize authentication'ı, machine learning de hosting berýär, bir server berýär, özü serversiz şekilde
application'ını ya da mobile ya da web application'ını yüklep bilen, uzaktan kontrol et bilen, təzə ütköşmeler gezip bilen. Ve gelecekte şu uraklarımızı, şuların her bir şu evdeki funksiyonlarını net kullanacağız. Nesip olsa şoları görürüz. Nesip olsa. So, any question? Muğut mu deyip soradılar. Munça da aytdım, indi muğut mu diýerler. Soňundan bize plança deyip dursa näme diýer? Yok, belli bir yere çellen muğut, belli bir data hareketine çellen muğut. Misal üçün ne hili deyin, belli bir gigabyte çellen muğut. Son, eğer bir limit koymasan proyektinde ve şu limiti geçse, straf et bile Firebase. Doğru. Ancak şu taraflarına haberdar olmalı. Yani bir ulu bir proyekt edip onu köpçülüğe çıkarıp koyuverecek vaatın şolatlara üns vermeli aslında. doğru. Ha bir şulam goýup aslında geçenlerde bir sen şuna aýdyp kar downloadlaryny deyip soraktı şol. Başta sany neden baktım helki project that created mezenin ilki mununjak bolsam bir kard baglamaly ýany. Düşünmedim. Yani Firebase'de oya Cloud Store'du mu? Onun yani. Firestore mu? Cloud Store ya da Firebase ikisinin birisi de Cloud Store diyen öze. Firestore bro Firebase'in bir hizmeti. Oy. Firestore'un bir database oladı hizmeti aslında Firestore. Store editor storage yani real time database var, bir Cloud Firestore var. Indi başka näme diýip bolýardy? Başka sesinde real time database'in için göreyim net create etmeli aslında. Son görsek bolýar bir ansat şekilde. Konsolda köprek wagt geçirmeli, praktik etmeli. Yani her bir yerini görüp çıkmalı. Yani köplenç konsolda oturmaya adamlar gönü koddan başlaya. Indi konsolda proyektin görediyen boldu hemme zadyny enable şekilde etýän, yani aktif şekilde goýan ve koda gitýän gönü. Kodda hemme iş yerine ýetirýän aslında. Create database. Şu default ve locked mode and test mode yani bir guplanan şekilde başlat. Şu real time database'in ya da test mode. Test modda başlatmalı biz. Näme üçin? Çünkü hazır kod yazanımızda içinde zatlar ulanıp bilýäs. Yani nähili diýin. Test edýäs ta bilem. Eger locked mode goýsaň şunu sen hiç hili içine ne goşup bilýän gaty ne aýyryp bilýän. Yani proyektin polny gutorup yani server yüklejek wagtyň şunu locked mode'da goýmaly. Bolmasa ýa-da başga adamlar senin databazyny oglap bilýärler, görüp bilýärler ýa-da şu wagt ýöne başlap praktik edip bunu görýän çellen datalaryny salýan çellen ýerleşdirýän çellen test modda bolmaly. Tapawut şu da karaçy ikisinin arasynda. Locked mode'da hiç hili içine zat goşup bilmeýän, alyp bilmeýän, test modda goşup bilmeýän, aýryp bilýän. Adından başlaýaly. Ve creating. Aslında şu an real time database netip öğretmeli içine zaten görkezmek biraz manisiz yani sonradan görkezeli değil. Database şu an hem zaten непонятно gelip bilýär hazır köp şändi täze görüp oturan kişilere yani Firebase hakynda hiçbir bilgisi bolmayan kişi yani näme diýeni bilmeýän kişi yaman düşünüksiz gelip bilýär aslında. Için addelini oturup her bir şu hizmetleri hakkında edýän işleri hakkında addelini oturup gitmeli. Hazır hem mezat üstüne olansan yetişmez diyen. Doğru. Onda bro temany ütkedip zada geçeli, geleceğe geçeli ve son biraz önümüzdeki planlar hakkında aýdaly ve şu video filmimizden sonlandyras. Öyle. Nesip bolsa. Habar kimden al, habar mekandan al. So, näme täzelikler gelýändi? Nesip. Habar alaly Firebase tutorialdan soň zaten çek bolýardym, ýani Python Advanced tutorial. Advanced temalardaky şolar bilen tanıştırmak yani Python'da. Birem soň Telegram'da bolýan bir ýerde Python grupu öğretip biler, yani bir näse azyp çıksa, Edil Stack Overflow ýaly.
bir zadyny paýlaşyp çöder ýaly opçy bolup. Olar nesip bolsa tanışyklar düşünün. Onda Python öğrenecekler garaş versin de täzelikleri. O täzelikler gelýän nesip bolsa. Ya, bu planları var nesip bolsa. Bu näderlikçi başga soru ýok edi. Bu ýerde gowuldy, o düşündirdim. Yani görmedik adamlar üçin hem düşünükli bolandyr elbetde. Yani kekenäme-de hakda aýdyp geçdim. Nesip bolsa, bundan soňkulardan has içkin öwreneriz. Eline sağlık. Sağ ol köp. Benim sağ ol. Başka? Şu ýa-da ertir Firebase'in birinci video ders urogy, yani authentication hakynda edildi. Şu hakynda bir video ýol beret YouTube kanalynda bolar nesip bolsa. Araňa. Nesip bolsa, soňky sözüm bar bolsa, alalım da bizim astasa jemläp bilersiň. Başga galmadyk zat bar bolsa. Sen ne bro? Sen moderator. Böyle. Onda sağ olun köp. Geleniňiz üçin, göreňiz üçin, mekan düşündireňiz üçin. Nesip bolsa, indiki nimelerde görüşeriz. Ýende dowam gelip durur. Nesip bolsa.